Kärenesi daýhanlar oňoýsuz şertlerde kartoşkanyň ekişine girişmäge mejbur edildi. Daşowut welaýatynyň bir näçe etrawyna şol sanyna göregli etrawyna häkimetler baryp fevral aýyna kärenesi daýhanlardan kartoşka ekişine girişmegi talap etdi. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy yerli ýaşaýjylara salgylanyp ekiş üçin heniz şertleriň oňoýsuzlygyny habar berýär. Daşowut welaýatynyň dürli etraplaryna baryp fevral aýyna kärenesi daýhanlar kartoşka ekişine girişmäge mejbur edildi. Ýöne agronomlar ekiş üçin fevralyň heniz ýerdigini, ýeriň heniz gyzmanlygyny hemde sowuk howanyň uzaga çekenligini aýdýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 9 martda habar berdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň yer almasy soğun şugundur ýaly beýleki käbir bakça ekinleri hem buğday we gowaça bilen bir hatarda şertnamalaryň borçnama esasyna ýurduň ekin dolanşygyna girdildi. 14 fevralda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi ýurduň owa hojalyk pudawyny gödäwçilik edýän vice-premier Esen Murat Urazgeldiýewiň hasabatlaryna salgylanyp welaýatlarda yer almanyň we soğunyň ekişine girişilendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan yer agronom ekin dolanşygynyň peýdalary barada gurrun berip ekerançylyk yerlerine diňe paýta ýa-da buğday ekilen halatyny mes topraklaryň sanyny çykýanyny aýtdy. Türkmenistanyň 13 ýanwarda welaýatlar boýunça 2020-nji ýylda owa hojalyk ekinlerini yerleşdirmek hemde önümleri öndürmek hakyndaky karar kabul edildi.